Essalamualeýkum hormatly ildeşler, dogan garyndaşlar, hossarlar, tanyş-bilişler, deň-duşlar, Türkmen sährada, Türkmenistanda, ata Watanymda, il-günümde, şonuň üçin şoň ýalam Moskwaň döwlet daşyndaky ýaşaýan hemme doganlara, hemme garyndaşlara, hemme eziz tanyş-bilişlerime Youtube Towakgulç Türkmen ilimiň adyndan hemmäňize ýakyn salam aýtýan hemme hem-de Gurban baýramyňyzy gutlaýan. Janyňyz sag bolup, başyňyz dik bolup, eden dogalaryňyz, okan namazlaryňyz, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Eneleriňizi, atalaryňyzy, dogan-garyndaşlaryňyzy dünýeden ötenleri ýatlanyrsyňyz, şolara aýat okanyrsyňyz, aýatlaryňyzam kabul bolsun. Hemişe bir birek-biregi gowlukda, Ýaşlykda ýatlaýlyň. Gurbanlygam geldi, şu geljek geljek. Gowy her zadyňam hasam çagalyk, çagalyk wagtyny hiç kim ýatdan çykarmaýar. Şu çagalyk döwründe, çagalyk wagtynda her nätseňiz hemmä sowgat berersiňiz. Hem şonuň ýalam näme täze egin-eşik geýip, täze Täze ilişkiler birek-birege baryp, birek-birege gutlap, şeýdip dämi çagalyk döwrüni geçirýärler. Ol hiç haçan ýatdan çykmaz inşallah. Çagalyk döwri hiç haçan ýatdanam çykmaýar özem ýatdan çykarjagam bolsa. Bu men şo zatlary ýatlaýyn diýdim. Hawa, Gurbanlyk gelen gelensoň Ondan soň ýaňky ýagdaý boldy, ýaňky.